Oň aýal maşgalasy çagalaryny bakmak üçin näme bolýar, başda eşiklerini satýar, ondan soň öýüniň zadyny satýar. Hiç bolmaýar, soňam başga biri bilen ýatyp durmaga mejbur bolýar. Jelepçilige ýa gyzam şeýle bolýar. O jelep bolmaga kim mejbur etdi? Nyýazow etdi. Erkeklerimizi erkeklik nemesini, mertebesini ýok etdi, ezik etdi. Binamys etdi erkeklerimizi ownatdy diýerler ene Sapar aga aýdýardyr tekeler geçi boldy diýip öňräk çykyşynda aýtdy. Geçi bolmaga Nyýazow ýol berdi etdi şony. Aýal maşgala de gelýä pul tap diýip urmana başlady. O öň orsuň döwründe-de bardy o aýalyny tutup urmak olar ýaly bardy-da ýöne olar ýalam neme däldi ýöne işiň agyryny aýal edýärdi. Men özüm kolhoz.